Russiýa gitmek isleýän türkmenleriň sany barha artýar. Goloýda Russiýanyň Federal Howpsuzlyk Gullugynyň serhet gullugy 2020-nji ýylda Türkmenistanyň 21680 raýatynyň Russiýa giren baradaky maglumatlary ýaýratdy. Şolaryň aglawasy 1323 raýaty 2021-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna COVID-19 sebäpli serhetleriň ýapylmagy we ähli ýygy gatnawlaryň ýatyrylmagyndan öň Russiýa giren raýatlar. Çeşmämiziň habar bermegine görä, türkmen häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny inkar etseler-de, Aşgabat ýakyn wagtda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky uçuşlaryň gaýtadan dikeldilmeli däldigini öňe sürýär. Onuň sözlerine görä, taryhy watanyny terk edip Russiýada ýaşamak isleýänleriň sany soňky döwürde köpelli. Russiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasyna Moskwa howa gatnawlarynaky ýolagçylaryň sanawyna goşmak haýyşy bilen berilen arzalar hem artdy. Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy her gün ortaça 20 arza alýar. Bu bolsa aýda takminan 400 töweregi arza bolýar. Bahar aýlaryna raýatlarda uçor peteklerine isleg aýda 600-700 adama ýetdi. Tomus günlerinde bu görkeziji 1000 adama ýetýär. Gynansaňam, ýurdu terk etmek isleýänler üçin Türkmenistanyň uçuşlaryň sany gaty çäklidir. Aýda bary ýogy 1-2 gezek ýerine ýetirilýär. Bilşiňiz ýaly, bir uçar 176 ýolçydan köp bolup bilmeýär. Çeşmelere göre, ýurtdan çykmak nowatynda türkmen häkimetleri tarapyndan ruhsat berilen 245 adam bar. Yine 420 raýatyň gitmek üçin resminamalar Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan tasdiklanylmagyna garaşylýar. Olaryň takminan 170-si bipatritler, ýagny 2 raýatlygy bolan raýatlar. 460 raýat bolsa migrant statusyna eýe bolanlar. Galanlarynyň ýaşamak üçin ruhsaty bar ýa-da maşgala we lukmançylyk sebäplerinden gitmek niýeti bolanlar. Aktivistimiz munyň watanyndan gitmek kararyna gelen türkmenleriň diňe ujypsyzja bölegdigini habar berdi. Migrantlaryň epesli bölegi henizem Russiýa gitmekden gorkýarlar. Sebäbi Şeremetyew aeroportuna Rozaberdi Çöliýew bilen bolan wakadan şeýle hem Russiýadaky beýleki migrantlaryň resminamalary bilen baglanşykly näsazlyklardan bolan sebäplerden gaýnaklanýar. Bu raýatlar Türkiýe, Ýewropa ýa-da goňşy döwletlere syýahat etmegi meýilleşdirýärler. Çünki ol ýerden Türkmenistana zor bilen ýa-da mejbury ýyllaryna gaýtarylmaz diýen umytlary bar. Daşary ýurtda ýokary bilim alan ýerli bir sosiolog hakykatyny aýtmakdan saklanan, bu ýagdaýa ýylatyň gyrynmagynyň göze görünmeýän usuly diýip at berdi.